Baka baka gidersen. Panidan baqiya göçe göç bolsa, telmurban baka baka gidersen, ajal jamyn berip iç bolsa, can acygyn çeke çeke gidersen. Oğlanlaryň durar zari giryana, egzikler saç ýaýar, düşerler dana. Malyň kysmat bolup girer talaňa, eliň ýuwup çıka gidersen. Mal üçin injidip gardaş doganyň, az billiň tilladan satyp sowanyň, paýlaşarlar halal haram ýyganyň, sen azabyn çeke çeke gidersen. Bu dünýäden barsaň ol dünýä, gardaş, näler görejökdir bu şum garabaş. Hayır gazan, bolar ýanyňa ýollaş, ýogsa gawra yeke gidersen. Adam ogly ýada salsa aslyn, qaza goýmuş ajal atly maslyn. Aklyň bolsa, kıyamatyň hasylyn, bu dünýäde eke gidersen. Jahanna görkezer gudrat işleri, qanatyň kuwwaty, gallir kuşlary, yigitliň zory, sinir daşlary, 40'dan aşdyň, çöke gidersen. Magtym goly düşdüň ışgyň gözerine, kim bar sözletmäge eltip nazarına, hiç rewaç tapmadyň sözüň bazarına, haridarsyz döke gidersen.